Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 16-njy awgusty hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärim. Ortaýyň ykdysady ösüş boýunça ministr Aleksey Ulyukayew Moskwanyň sudunda 16-njy awgustdan çykyşynda özüne garşy gozgulan işin galp aýplamalaryna esaslanýanlygyny aýtdy we döwletiň ýetirindäki täsirli newit kampaniýasynyň ýolbaşçysy Igor Sechen'i özü babatynda provokasiýa gurnamakda aýplady. Ulyukayewiň 2016-njy ýylyň noýabr aýynda tutsak edilmegi prezident Vladimir Putiniň daşyndaky biznes we syýasy toparlarda täsir döredipdi. Prokurorlar Ulyukayewiň Başneft regional newit kampaniýasyndaky Ulupaýyň Rosneft kampaniýasyna berilmeginiň ministrlik tarapyndan göwä geçmek üçin 2 million Amerikan dollary möçberinde para alan wagtynda tutulanlygyny aýdýarlar. Ulyukayew özüne garşy gozgulan işin Sechin we Ortaýyň federal howpsuzlyk gullugy tarapyndan gozgulanlygyny suwtda aýtdy. Türkmenistanda harby we kanun goraýjy gullyklaryň güýçlendirilen iş tertibi şeýlede serhedin ýapylajagy we viza düzgünleriniň çäklendirilmegi eglan edildi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 15-nji awgustda geçirilen Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatynda gol çeken buyrugyna görä, Haşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň howpsuzlygyny dolup üçinetmek boýunça bu düzgün 17-nji awgustdan güýje girer we 27-nji sentýabra çenli dowam ettiriler. Gurbanguly Berdimuhammedow milli telewizionyada görkezilen çykyşynda şeýlediydi. Şu döwürde ýurdun ýakly harwaň hukuk rajadarlar gezi gününiň iş düzgününe geçýärler. Serhet ýapylýar, viza düzgünlerim çäklendirilýär. Gumruk gödökçüligi hem güýçlendirilýär. Prezident Berdimuhammedow agzalan döwürde Aşgabatda göz öňünde tutulan halkara sergileriň geçiriljek wagtynyň ýyda tesiriljekdigini aýdyp, biz bu meselelere düşünmek bilen garaýan beýleki döwletleriň ýolbaşçylaryna elbetde minnetdar diýdi. Türkmenistanyň ýolbaşçylary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygyndə Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlary bilen baglylykda ýurda 200 000-den gowrak daşary ýurtlygynyň barmagyna garaşýarlar. Azerbaýjanyň salgyt resmiýetleri ýurdun Turan Täzelikler Agentliginiň Bakudaky edarasynda reýt geçirdiler. Salgyt departamentiniň salgyt bilen bagly jinaýatçylyklaryň öňüni almak boýunça gullugynyň wekilleri 16-njy awgustda Täzelikler Agentliginiň edara jaýyna baryp dokumentleri ele saldylar. Şeýle olar işgärleriň şahsy zatlaryny barladylar. Resmiýetler Turan agentligi babatynda salgytdan gaçmak aýplamasy esasyndaky işi 7-nji awgustda başladylar. Agentlik 2014-nji we 2016-njy ýyllaryň aralygynda 37 000 manat, ýagny 21,5 million Amerikan dollary möçberinde puly salgytdan ýaşyranlygyny güman edýärler. Turan agentligi bu aýplamalary ret edýär we syýasy matlaply adlandyrýar. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň aýtmagyna görä Özbekistanda Birleşen Milletler Guramasynyň öňkü işgäri we hökümet resmiýeti 11 ýyllyk adalatsy türme tutsakligyndan soň boşadylypdyr. Özbekistanda gıynalan we 11 ýyllap adalatsy tutsak edilen Erkin Musayew 11-nji awgustda tutsaklykdan boşadyldy diýilip Human Rights Watch guramasynyň 16-njy awgustda çap eden beýanatynda aýdylýar. 2016-njy ýylda tutsak edilip 2007-nji ýylda içalyçylykda aýplanyp türme tutsaklygyna hökm edilen Musayew prezident Şavkat Mirziýewiň karary bilen türmeden boşadyldy. Owganistanyň polisiýasynyň ýaňy ýakynda söwüşçüleriň hüjümine sezewar bolan owada tapan köpçülikleýin mazarlarda öldürilen adamdan 36 adamyň jesedi tapyldy diýip resmiýetler 16-njy awgustda habar berdiler. Regional hökümetiň medpuat wekili Zabihullah Amani Saripol welaýatynda üstü açylan mazarlaryň birinde 28 adamyň jesediniň beýlekisinde 8 adamyň jesediniň tapylanlygyny habar berdi. Pidalaryň köpüsiniň kellesi kesilen diýip owan resmiýet aýtdy we olaryň ählesiniň erkek adamlar bolup üçüsiniň 8 we 15 ýaş aralygyndaky oglan çağalardygyny habar berdi. Regional resmiýeti Amaniýanyň sözlerine görä, 3-nji köpçülikliň mazar Talibanyň gözükçüligindäki giňişlikde galýar. Howpsuzlyk güýçleri bolmagy ihtimal beýleki mazarlary hem gözleýärler. Saripol welaýatynyň resmiýetleri geçen hepdede Mirzabalan kowasyna edilen hüjümde adamdan 62 adamyň wepat bolanlygyny tasdikladylar. Taliban topary hüjümüň özü tarapyndan geçirilendigini, öz söwüşçüleriniň parahat ýaşaýjylary öldürmänligini aýtdy. Islam döwleti atly söwüşçü topar 14-nji awgustda geçirilen hüjüme özüniň ýolbaşçylyk edenligini we 54 çemesi şaý musulmany öldürenligini aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdan nasar mejlisinde ýene korrupsiýa garşy görüşe ünsüçekdi. Emma fiýinçiler bu kampaniýanyň adalatly alınıp barylmaýanlygyny aýdýarlar. Döwlet eýçiligine türkmen mediýasynyň maglumatyna görä 15-nji awgustdaky mejlisde ykdysat jinaýatlary garşy görüş gullugynyň direktory Mehmethan Çakyýew korrupsiýa garşy görüşmek gawatda döwlet maksatnamasyny yerli ýetirmeň çäklerini geçirilýän işler barada hasabat berdi. Emma habarda bu hasabatyň detallary açylman, diňe bir näçe düdümde geçirilen seljermi işleriniň netijeleri barada habar berileni gaýdylýar. Şeýle-de habarda ada edilmeýän düdümlerde geçirilen seljermi derňe işleriniň gün döwlet dostlarynyň özüniň tawsyrygy esasynda amala aşyrylandygy belli bolýar. Şol wagtda prezidentiň anyk haýsy düdümleri barlamagy tawsyranlygy, bu tawsyryga nämenin esas berenligi, geçirilen barlyklardan anyk nähil netije çykanlygy hakynda hiç bir maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň korrupsiýa garşy ýaýbanlanan soňky görüş 4-nji maýda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisinde eglan edildi. Şonda prezident Berdimuhammedow korrupsiýa we paraxorlyga garşy bir görüş alyp barjakdygyny gaýtalap, ýurdun baş prokuroru Amanmurat Haliýew hemde onu golay prokuror wezipesinden boşatdy. İçeri işler ministrine käýinç berdi. Bu Türkmenistanyň soňky 10 ýylda ýokary wezipeli işgärleriň arasynda paraxorlyk faktlarynyň ilkinji gezek iň köpçülikleýin boyun alynysy boldy we yerli fiýinçileriň käbir şol sanyny adatlygyň hökümete ýakyn çeşmesi 11-den prezidentiň adiýadany geçirmek üçin gruply adamlardan şol sanyny döwlet resmiýetlerinden serişde toplamak tawsyrygynyň göwnüje ýerine ýetirilmezligi. İkinciden vice-premier Batyr Ereşow bir wagt hemde gümürtük ölümünden üns sowmak aradasy bilen baglanşdyrdylar. Resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlara görä, Batyr Ereşow hemde onuň oglunyň garşysynda täze gurulan halkary uçar mendiliniň binasyndaky näsaatlyk, guruluşykda ulanılan sementiň hili we korrupsiýa bilen baglykda jenaýet derňe açylypdyr. Mundan başga adatlygyň seçmesi prokuratura işgärleriniň käbiriniň öýdöklerine millionlap dollaryň we beýleki gymmat wahdatlaryň tapylanlygyny we prezidentiň şu ýagdaý sebäpli gaty gaharynyň gelenligini habar berdi. Bu görüş adatça bolşýar türkmen mediýasyna paralanlygy, kanun uzunlygy aýdylýan we video kameranyň öňünde özüni ýalgyrýan adamlaryň uly toplumynyň olaryň konfiskasiýa edilen emlaklarynyn görkezilmegi bilen utgaşdyryldy. Görüşüň dowamy Türkmenistanyny ykdysat jinaýatlary garşy görüşmek goýunça döwlet gullugynyň döredilmegine we nowatdaky kadr salşygyna alyp geldi. Hasany korrupsiýa galmagy turanyny prezident tarapyndan has giň we çuň derňe geçirmek wezipesi ananylan baş судья Begenç Sariýew derrew sebäbi aýdylmazdan başga işe geçirildi. Korrupsiýa garşy görüş gullugynyň iýul aýynyň başynda beren hasabatyndan soň prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyny paraxorlyga hiç saçan orun bolmajagyny gaýtalap, olarky vice-premier Batyr Ereşowyň garamagyny işlän guruluşyk we binagärlik ministrini wezipesinden boşatdy. Şeýle-de Mehmethan Çakyýewiň ýolbaşçylygyna geçirilen barlyklar onlarça jogapkar işgäriň paraxorlyk bilen meşgullanyp gelenligini ýüze çykardy we yerli fiýinçiler bu kampaniýa kanun esasynda dowam etse türme baslan adamyň juda kän boljagyny we munyň hökümetde o diýen islenilýän zat därligini aýdýarlar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň baş redaktory Farit Tuhpatullin Türkmenistanyň korrupsiýanyň hakykatdan hem ören ul problemadygyny we onuň kökleriniň köplenç häkimetiň iň ýokary gatlaklarynyň uzalýanlygyny belliýär. По нашим сведениям, мы недавно передавали, что в Ташаузе, например, были задержаны сотрудница Министерства здравоохранения. Mysal üçin biz golaydy Daşowuzda Saglyk saklaýyş ministrliginiň yerli işgäriniň para bilen tutulanyny habar berdik we häzir biziň maglumatymyza görä jenaýet halkasynyň uzu Aşgabatda baryp ýetdi we 30 golay adam tutsak astyna alyndy diýip Tuhpatullin Adatlyk radiosy bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Düýbenede ýerleşýän hukuk goraýjy gurumanyň başlygynyň pikirine görä islenlik jenaýet işi iň aşaky derejelerde açylsa da derňe dowam etdirilse
ministerligi we onun hem ýokary derejelere baryp ýetýär. Я не думаю, что все дела будут расследованы до конца, потому что это не в интересах власти. Men hemmejen aýdyşy soňuna çenli derňeler diýip pikir etmeýärin. Sebäbi bu häkimetleriň bähwidinde däl. Olar bir tarapdan korrupsiýa garşy göreşýänliklaryny görkezmek isleýärler. Ikinji tarapdan bu korrupsiýanyň nireden, ýagny häkimetiň ýokary gatlyklarynyň gaýdýanlygyny hemmeler düşünýär we olar öz-özlerini zeper ýetirmejek bolýan bolsa gerek diýip Tuhpatulyn Adatlyk radiosyna aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanda harby we kanun goraýjy gulluklaryň güýçlendirilen iş tertibi şeýlede serhetiň ýapylajagy we wiza düzgünleriniň çäklendirilýägi elan edildi. Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň 15-nji awgustda geçirilen Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatyna gol çeken buýrugyna görä, Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň howpsuzlygyny dogly üpçün etmek boýunça bu düzgün 17-nji awgustdan güýje girer we 27-nji sentýabra çenli dowam etdirilýär. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýapyk binalar ve söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirýän ýurt hökmünde bu oýunlaryň geçirilen döwründe howpsuzlygyň dogly üpçün edilmegini tawşyrdy. Şu döwürde ýurdun ýakly harwaň hukuk goraýjy daralary gezi günlüğüň iş düzgününe geçýärler. Herhet ýapylýar, wiza düzgünlerini çäklendirilýär. Gumruk gödökçüligi hem güýçlendirilýär. Deyip Berdimuhammedow Türkmenistanyň milli telewiziýasynda görkezilen çykyşynda aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň sözlerine görä mundan başga-da çäreler gödöňünde tutulýar. Mysal üçin ýurdumyza gelmek we ýurdumyzdan gitmek düzgüni boýunça adamlara 5-nji az oňlaryny üpçün etmek. Şahsy durmuş meselelerini magly. Şeýlem haýsyda bir odul alaşdyran halkara çärelerine gatnaşmak üçin ruhsat berilýär. Ýöne bolýar. Eslerini qalatda bu meselelere yürüyüte topor tarafından serediler. Deyip Prezident Berdimuhammedow aýtdy. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti agdalan döwürde Aşgabatda gödöňünde tutulan halkara sergileriň geçirilejek wagtynyň ýyda testirilejekdigini aýdyp, biz bu meselelere düşünmek bilen garayan beýleki döwletleriň ýolbaşçylaryna elbetde minnetdar diýdi. Prezident Berdimuhammedow Aziýa oýunlaryň ýurdun halkara derejesinde awraýyny galdyrmagyna umyt baglaýar. Türkmenistanyň ýolbaşçylary 17-27 sentýabrda geçiriljek Aziýa oýunlary bilen baglykda 200 müňden gowrak daşary ýurtlynyň Türkmenistana barmagyna garaşýar. Türkmenistanyň häkimetleri Aziýada bilen baglykda daşary ýurtlylaryň hökmany suratda ýol weletli hereket etmegini taşyrypdy. Şeýlede ýurdun öz raýatlarynyň paýtagta barmagyna we ýaşamagyna çäklendirmeler girdilipdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň täze ýyllyk hasabatynda Türkmenistan din azatlygy boýunça aýratyn aladalanma döredýän ýurtlaryň sanynda saklanyp galýar. 15-nji awgustda ýaýradylan hasabatda dünýäde din azatlygynyň ýagdaýyna baha berilýär. 2016-njy ýyla senedilýän hasabatda Türkmenistanda geçen ýyl hem din azatlygyna garşy basyşlar, dini toporlara berk gödökçülük dowam etdirildi. Sanawa alınmadyk dini toporlaryň agdalaryna garşy dürli jeda çäreleri görüldi diýilýär.
edilýär. Türkmen hökümeti olaryň sözüne göre makul dini doktrinadan dänen musulman toparlarynyň dini liderlerini we Yegowanyň şaýatlary ýaly hasaba alınmadyk dini adlyklaryň agdalaryny öz dini inançlaryny berja eden üçin tutsak etdi diýilip hasabatda aýdylýar. Forum 18 guramasynyň maglumatyna görä musulman ýoldaş Hoca Muradow polisiýa tarapyndan bir näçe hepdelap her gün soragy çekilip beýleki wahhabistleriň şahsiýetini ma'lum etmek barada basyş edilenden soň Türkmenawatda öz janyna kassedýär. Dekabr aýynda dürli media serişdeleri Türkmen häkimetleriniň Türk ruhanysy Fethullah Gülen bilen iltişi bolmakda guman edilýän onlarça adamy tutsak edip gynamalara tezewar edendigini habar berdi diýilip Döwlet Departamentiniň hasabatynda bellenýär. Şeýle-de raportda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu Daşowuz vilayetinde ýurdun orgun işgärleri tarapyndan 50 ýaşyna ýetmedik adamlaryň saklanyp öz sakkallaryny syrmaga mejbur edilendigini habar berdi diýilip Türkmen häkimetleriniň bu maglumatlar barada hem haýsydyr bir kommentari bilen çykyş etmändigine üns çekilýär. Döwlet Departamentiniň hasabatynda geçen ýyl hökümetiň çäklendirmeleri sebäpli dini inançlary ýa-da hereketler üçin tutsak edilenleriň ykbaly barada maglumat almaň kynlaşdyrylandygy hem bellenýär. Raportyň din azatlygyna jemgyýetiň goýan hormaty atly bölüminde ýurtda däp bolan etnik dini inançlardan dänen adamlaryň jemgyýetçilik tanqidine we basyşyna sezewar edilmeginiň dowam edendigi aýdylýar. Hasabatyň din azatlygyna hökümetiň goýan hormaty atly bölüminde bolsa mart aýynda Türkmenistanda dini guramalar we din azatlygy hakyndaky kanunyň kabul edilendigi ýatladylyp, onda ähli şol sanda öňkü dini kanunyna görä hasaba alynan dini toparlaryň ýurdun adalet ministrliginde gaýtadan hasaba durmagy talap edilýär diýilýär. Emma muňa garamazdan geçen ýylyň dowamında Türkmenistanda täze dini toparlaryň hiç biriniň resmi taýdan hasaba alınmandygy, öňden hasaba duran dini toparlaryň hem gaýtadan ýazga alınmandygyny ýytalýar. Dekabr aýynda dini guramalaryň agdalary bilen soňky 10 ýylyň dowamyna geçirilen ilkinji telekstol gepleşiginde hökümet resmileri dini toparlaryň hasaba durmak proseduralaryny has taýyklaşdyrmaga synançaklyklaryny aýtsalar-da, olaryň hasaba durmak proseduralarynyň maddalary barada maslahat etmändige habar berilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçisiniň, ilçixananyň resmileriniň we ABŞ-nyň ýurda sapar eden hökümet resmileriniň Türkmen hökümeti bilen geçiren duşuklarynda dini guramalaryň agdalarynyň tutsak edilmegi we hökm edilmegi barada aladalanma bildirendigi aýdylýar. Şeýle-de olaryň Türkmen hökümetini dini azlyklar bilen gatnaşyklaryny gowlandyrmaga, öz dini inançlary boýunça harby gullukdan ýüzürýän adamlar üçin gulluk alternatiwalaryny döretmäge, dini toparlaryň hasaba durmak proseduralaryny taýyklaşdyrmaga, täze dini toparlaryň hasaba durmak proseduralaryny çaltlaşdyrmaga we dini kitaplaryň importyna ýaýradylmagyna garşy girdilen çäklendirmeleri ýatyrmaga çagyrandygy bellenýär. Döwlet Departamentiniň ýyllyk hasabatyna görä Birleşen Ştatlaryň hökümeti Türkmenistanda 5.12 million ilatyň ýaşaýandygyny çaklaýar. ABŞ-nyň hökümetiniň çaklamalaryna görä ýurdun ilatynyň 89% musulmanlardan ibaret bolup, 9%-ni pravoslav hristianlar we 2%-ni beýlekler emele getirýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasynda siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat şäheriniň köp gatly jaýlaryndan split sistemaly kondisionerler aýyrmak täzeden başlandy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Bu işgal maşinler bilen jaýlaryň daşynan gelip, öý eýesiniň öýde bar ýa-da ýokdugyna garamazdan split sistemaly kondisionerleriň aýrylýanlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Andalip köçetiniň Uzolky Hudaýberdiýew, häzirki Niýazow şaýoly bilen çatrygynyň günorta bölegindäki
köp gatly ýaşaýjy jaýlaryndan, şeýle-de parahat 3, parahat 4 itrapçylarynyň köp gatly ýaşaýjy jaýlaryndan split sistemaly kondisionerleriň aýrylýanlygyny her gün görse bolýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Şu ýylyň sentýabr aýynyň 17-sinde Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary sebäpli ilatyň arkaýyn ýaşamagyna goýmadylar. Inni 2-3 ýyldan bäri adamlaryň split sistemaly kondisionerlerini aýryp, çanak antennalaryny goparyp, ilaty barjy hödürden mahrum etdiler. Çanak antennalarynyň ornuna berilen kabel telewizioniýasy hem halky kanagatlandyrmaýar. Garaz çanak antennasyz oňşy getse bolýar. Split sistemaly kondisionersiz bolýan Thomson 50 gradus ysy günleri asla oňu dedip bolmaýar. Köp çağaly maşgalylar diýjekmi, yarawsyz garryly hojalyklar diýjekmi, iň bolmanyna oglanlar, gelinler işläp ýa-da gelýärler bolýan beton jaýlaryň içinde ne oturup dyn jalyp bilýärler, ne de ýatyp uykularyny alýar diýip aşywatly ýaşaýjy 60 ýaşlarynyňky sopa gaýdýar. Soňky 2 ýylyň dowamyna split sistemaly kondisionerleriň 3 gedek aýrylanlygyny parahat 4 etrapçysynyň ýaşaýjylaryndan eşitse bolýar. Häkimligiň işgärleri gelip split sistemaly kondisionerler aýryp gidýärler bolýan ýaşaýjylar petiş howaçydaman. Endam jany tenip aglap durun çağılaryny düzmän. Ýene-de usta çağırdyp split sistemasyny gaýtadan oturtmaly bolýarlar. Şeýle işiň bahasy bolsa, ýaşaýjylara 200-300 manada düşýär diýip parahat 4 etrapçysynyň 10 ýyllyk awadançylyk köçesinde köp gatly ýaşaýjy jaýynyň biriniň ýaşaýjysy Durdumurat Söhütdeşligi goşulýar. Durdumuradın aýtmagyna görä, ýerinden goparylan split sistemalar soňra ozalky durkuny saklamaýar. Olara ýa tehnik taýdan bir zeper ýetirilýär ýa-da olaryň freonuny dökýärler. Özüň öýde wagtyň kondisionerini aýır diýseler, mejbur aýyrmaly bolýarsyň. Usta çağırdyp aýyrdyarsyň bolýan, ustanyň hem epeslice muzdy bar diýip ol bu düzgünden halis ýadanlygyny sözüne goşdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelegimizi Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 15-nji awgustda gulluk goruşlaryny talaba laýyk ýerine getirmänligi, garamagynaky daralaryň we kärhanalaryň işini gödegçiligi gowşadanlygy üçin döwlet neşriýat gullugynyň başlygy Akmurat Hudaýberdiýew käýinç aglan etdi. Amanrat bu käýinçiň arkasynda ýatan sebäpleri bardy. Sizde goşmasy maglumatlar ýa anyk maglumatlar barmy? Menne edil bir resmi anyk maglumatlara ýok, ýöne ýylisinde anyk maglumata has goloý maglumatlar bar. Olar bilen bellemel bir ýagdaý. 2017-nji ýylyň 1-nji ýarymynyň zemleri boýunça geçirilen hökümet maslahatyny ýurdun şol referendum berýän vice-primeri 17-nji ýylyň 1-nji ýarymyny 8 milyon 300 000 trazdan köprek traz bilen 180 sany kitabyň çap edilenligini aýtdy. Hem de bu işin neşriýat işiniň öňüçlügi hökmünden aýtdy. Ýöne inni bir neşriýat gullugynyň başlygyna berilen käýinçiň aňyrsyna bilermelleriň aýtdy mugallimleriň umman düşünjeli intelligensiýanyň aýdýan urunlary şundan ibaret. Täze okuw ýyly juda goly geldi. Ýene de 2 hepde çemesi wagtdan Türkmenistanyň täze okuw ýyly başlanýar. Ýöne öňkü ýyllarda gaýtalanýan kemçilikler ýene de ilk durma gaýtalanýar diýip aýdýarlar. 1-nji 11-nji klasslary okuw kitaplary juda ýetmezçilik edýär, gerek mikdaryndan az çap edilýär diýip aýdýarlar. Ondan meselem laýtadyna informatika predmeti boýunça tat okuptawy ýogum diýen ýaly diýerler. Ýogum bolmasa şol dersiň okuw programmasyna girdiňde 5 ýyl çemesi wagt boldy. Ýene de bellemeli ýagdaý mugallimleriň hem de bilim sistemasyna goloý ýerlerde işleýän adamlar aýdýarlar, okuw kitaplary ortografik ýa-ni harf ýalňyşyndan dogry onu görür ýaly. Okuw kitaplarynyň olar bilen bir poligrafik hilem bir aňyr başda bolýan üstüne de
harp yanlışından yine gayrdan dolu okul kitabını okusu bir hevesden okamaran okaydım muallimine plan hiliyazliyaz olun nemsini kitapta beyle yaptırlar deyip muallim özüne sual verip muallimi utanıryamışlar. Amamrat soňky ýyllarda Türkmenistanyny terjime işiniň hiýiliniň juda pese gaçanyny gaýdylýar. Şoň bilen baglykda şu Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň terjime materiallarynyň hiýiliniň yaramazlygy, terjime edilip çap edilýän oku kitaplarynyň hiýiliniň juda yaramazlygy hakynda maglumatlar gelip gowuşýar. Bu käňiň şu terjimeleriň hiýiline dahillygy bolup bilermi? Şeyle dahilin barlygyny beýle adamlarym şak edýärler, ýagny aň bilim sistemasynda, magar sistemasynda işleýän muallimlaryň da bir ýaşly pedagoglaryň da edýän saklamalarının bir käňiň aňyrtynda şiýatandyr diýip sebäbi Türkmenistan'na ol esler döwrüm şeyledi, häzirim şeyler, mesela botanika, zoologiya, kimya, fizika, algebra, astronomiya, okul kitapları bir yerli materyaller bilen bağlanışıklı yazılan okul kitapları belli. Hasan Ammazı kimdir bir tarafından yazılan öňşol urus tilinden neşr edilenleri çap edilen okul kitaplarını tercüme edýärler. Indi muallimlaryň düşündirmegine görä tercümeler şeyle bir goşup sözlemler şeyle bir taşypdy. Onu bir ýüzüň silap okar ýaly düşünür ýalam däldiýärler. Sebäbi olar şeyleýlen bir sırsyryny dersler, onuň üstüne de tercüme juda taşypdy bolan üçin onu okulsy okap düşünüp maran okdiýärler. Umman şol agdan türetme etmerimiz boýunça tercüme edilen okul kitaplarını Türkmen diliniň kiň takdir kaydalarynyň hiç biri berza edilmeýär diýerler. Okul kitaplarını daşary ýurt edebiýatyndan hem käbir wekiller öwrenýän, şolar daşary ýurt edebiýatynyň wekilleri diýip öwrenýänleriň de türkmençe hödürlenýän terjimesi, ýani şolaryň eserleriniň çeper terjime derejeden has berdi diýip aýdýarlar. Ýokşul. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmerdan Gulmurady Kabuldan. Günmatar Awganistanda da hopsuzlyk şertleri gitdigiçe yaramazlaşýar. Günmatar Awganistanyň Türkmenistan bilen çäkleşen etraplarynda jeňçileriň hereket edýändigini resmiýler hem tasdikleýär. Herat welaýatynyň Gülran, Kuşkukone, Kuşkurabasyň atly etraplarynda Türkmenistanyň iberliýän elektrik togyny sarp edici raýatlardan elektrik togyň tölegini jeňçiler alýar. Halk elektrik togyň puluny Talibana tölemege mejburdur diýip Herat welaýatynyň welaýat kengeşiniň deputatlary aýdýar. Türkmenistanyň Herat şäherine iberilýän elektrik togyny jeňçiler kesdi. Elektrik geçirji sütüni we simi jeňçiler weýran etdi. Herat welaýatynyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň başlygy Wahid Ahmet Kamirani elektrik stansiýalaryna da jeňçileriň hüjum etmegini ahmaldygyna hawatirlenme bildirdi. Oba ýaşaýjylary sarp eden elektrik togynyň puluny biziň idaramyzda tölemýär. Kuşkukony we Kuşkurabasyň etrabynyň ilatynyň elektrik togyny tölegini Taliban alýar. Şonuň üçin 11 obanyň elektrik togyny biz kesdik. Şondan soňra jeňçiler elektrik sütünni weýran etdi we elektrik liniýasyny üzdi. Elektrik geçirjiniň hopsuzlygyny üpçün etmek boýunça çare görmegini biz hökümetden soraýar diýip Kamirani aýtdy. نگرانی‌های ما بسیار زیاده به خاطری که توسط مخالفین پایه‌های برق یا تجهیزات شبکه مورد حمله قرار بگیره. Herat welaýatyna Irandan iberilýän elektrik sütünine de jeňçiler zarba urupdyr. Elektrik geçirjiniň bir sütüni ýumrulypdyr. Herat welaýatynyň hakiminiň medbugat wekili Ceylani Ferhat elektrik geçirjileriň hopsuzlygyny üpçün etmek boýunça alada edilýändigini ma'lum etdi. Şu mesele bilen bagly welaýat kengeşiniň agzalary bilen maslahat geçirildi we il ýaşullar bilen gurrun edildi. Il wehbetli proýektlere jeňçiler ziýan ýetirmez diýip biz umyt edýäris. Eger gerek bolsa elektrik geçirjileriň hopsuzlygyny üpçün etmek üçin güýç ulanmakdan hem çekinmez. Ýöne mesele alalaşyk arkaly çözülse gowy bolar diýip Ferhat belledi. تخریب پایه‌ها کردن اقدام کنن با شورای ولایتی و متنفذین محل آغاز کردیم که Herat şäheri Awganistanyň 3-nji uly şäheri hesaplanýar. Şäheriň elektrik togynyň kesilmeginiň kabul edilikligini welaýat kengeşiniň agzasy deputat Habibuр Rahman Pedram aýdýar. Elektrik geçirjisiniň hopsuzlygyny üpçün etmäge hökümetiň borçlulygyny deputat öňe sürýär. Herat şäherine Türkmenistanyň iberilýän elektrik togy Taliban kesdi. Elektrik geçirjiniň ogrunan hökümet jeňçileri ýok etmelidir. Ýa-da şu ogrda Taliban bilen gepleşip geçirilmelidir diýip deputat öz sözüniň üstüne
getirdi. Devlet ya mesir intikal barq emniyeti temin kune ve ya ki با طالبان با اونا باید وارد مذاکره و گفتگو بشه. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayatynda hem Türkmenistandan iwerlen elektrik togy jeňçiler ýygyderli kesýär. Uruşda hökümet güýçleriniň hem elektrik geçirjisine ziýan ýetirýändigini Faryab vilayatynyň elektrik energiýa boýunça adarasynyň başlygy Seyit Hamidulla aýdýar. Hirat vilayatynda jeňçiler birinji ýola elektrik tutunlaryny weýran etdi. Emma Hirat vilayatynyň etraplarynda elektrik togyň tölegini Talibanyň alýanlygy barada öňüm habar berildi.